Gepler Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylyga gepleşiklerimi dowam etdirýärik. Türkmenistanda fevral aýyndan başlap pensionerler, maýyplar, çağa pasobiyalaryny alýan eniler almaly kömek pullaryny indi bankomatlaryň üstünden almaly bolarlar. Yanvar aýynyň pensiýasyny, kömek pullaryny, çağa pasobiyalaryny almaga poçta bank bölümlerine barýan ýaşaýjylara pullaryny almazdan öňe bankomatdan pul almak üçin plastik kartlar açmaga uğradýarlar diýip Aşgabatly pensioner Maraldaýda aýdýar. Bank we poçta bölümlerinin kassalarında pasport kopyan bilen 22 manat pul tölen kistansiýan getirip bereninden soňra saňa yanvar aýynda almaly puluň töleýärler. Ilata plastik kartlar almakda kynçylyklar ýok. Bu işin gurnalyşy amatly. Sebäbi pensionerlerem, çağa pasobiyalaryny alýan enelerem, maýyplyk puluny alýanlarem her aýyň birinden 22 saralygynda wagt tapalarynda baryp bank bölümlerinden ýa bolmasa poçta bölümlerinden pullaryny alýarlar. Gündäki pul almaga gelýän ýaşaýjylar plastik kartlar üçin resmi amalat ödetmäge hemde plastik kart üçin pul tölemäge uğradýarlar. Olar geçirmeli pullaryny geçirip gelenlerden soňra yanvar aýynyň pensiýasyny ýa pasobiýasyny alyp bilýärler. Hiç bir kynçylyk ýa nobatlar görünmeýär. Plastik kartlar bolsa bir hepdeden soňra sosial üçinçilik bölümlerinden baryp almalydygyny düşündirýärler diýip Maraldaýda bu işin gurnalyşyndan razy bolandygyny, her bir giýdirilen täzeliň şular ýaly oýlanşykly edilse ilaç üçin öňet boljakdygyny hem sözüne goşýar. Emma Maraldaýda plastik kartlar alalaryna soňra bankomatlardan pul almagyň aladatyny şuňdan edýändigini hem aýdýar. İşleyen çağalarymyz, goňşy golamlarymyz her aýyň aýlygyny aljak bolup Aşgabatyň içinde bir bankomat bolsa aýlanyp çykýarlar. İş wagtlaryny ýetirýärler, nerwleri bozulyp pullaryny alýançalar bir näçe ullap nowata durup adamlaryň anka taşýar diýip pensionerleriň we maýyplaryň bankomatlary aýlanyp bermäge ýagdaýlarynyň bolmajakdygyny hem alady edýändigini aýdýar. 70 ýaşan we ondan ýokary ýaşly pensionerleri geljek aýda hem poçta ýa bank bölümlerinden özel pullaryny nakdalyp biljekdiklerini aýdyp plastik kartlar açmaga uğradylmaýandygyny hem ýaşaýjylardan esde bolýar. Ýaşy has ýokary pensionerler bankomatlary aýlanyp bermeliler ýaly olara häzirlikçe rehim edilipdir. Ýöne munyň näçe wagtda çekjekdigini belli däl diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Pensionerleriň pensiýa pullarynyň bankomatlaryň üstünden almaklaryny ýola goýan bolsalar da häzirlikçe pensiýa pullarynyň saglyk ähtiýaçlyk pasportlar üçin tutulup galýan 3 öterim pullarynyň tutulandygyny tasdikleýän möhürüň indi nerede we kim tarapyndan saglyk ähtiýaçlyk pasportlaryna goýuljakdygy anyklanylmandygyny hem pensionerler aýdýarlar. Bu barada bank şahamçalarynda pul berýän kasserlerden soranlarda belli jogap alyp bilmedik. Ýa sosial üçinçilik bölümlerine baryp puluňyzyň tutulandygyny tasdikleýän möhür goýdurardyňyz. Ýa bolmasa bize bank şahamçalarına gelip möhür goýdurardyňyz. Heniz belli zat aýdan oklar. Indi kaýçely bellisi bolar diýip kasserleriň jogap berýändiklerini hem Maraldaýda aýdýar. Pensiýa pullarynyň bankomatlara geçmegi bilen hem bankomatlardan pul ödläp hem sosial üçinçilik bölümlerine ýa banklaryň şahamçalaryna baryp saglyk ähtiýaçlyk pasportyna möhür goýdurjak bolsalar her aýda bir näçe ýol ýörep, bir näçe wagtlaryny sarp etmeli boljakdyklaryny, munyň bolsa ýarawsadyrak pensionerler üçin juda agyr düşjekdigini hem pensionerler nagtýarlar. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti Pakistany, Irany we Merkezi Aziýanyň 3 ýurduny, şol sandy Türkmenistany din azatlygyny bozmak goýunça siýasat üçin ýazgardy. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň 4-nji ýanwarda çap eden beýanatynda İran, Täjikistan, Türkmenistan we Özbegistan öz raýatlarynyň din azatlygynyň depelenmegine gatnaşan ýa-da ýol beren aýratyn aladylanma döredýän 10 ýurdun hatarynda gyzaldy. Şol 10 ýurdun arasynda şeýlede Birma, Hytaý, Eritreýa, Demirgaz, Koreýa, Sudan we Saudy Arabistan bar. Bu ýurtlar geçen ýylda hem agzalan düzümde aýratyn aladalanma döredýän ýurtlar toporuna giripdi.
Beýanatda Pakistanyň din azatlygyny gödök depelemek üçin ýörite sanawyna goşulanlygy bellenýär. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary her ýylda din azatlygyny ýygyderli depeleýän ýurtlaryň sanawyny ketgitleýär. Dünýäniň ençeme ýerinde adamlar öz din we ynanç azatlygyna bolan hukugundan peýdalanmak üçin ýygyderlenýär, adalatsyz jazalandyrylýar ýa-da tutsak edilýär diýilip beýanatda edilýär. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti Türkmenistany ilkinji edek 2014-nji ýylyň iýulynda Hayratin alada döredýän ýurtlaryň sanawyna goşupdy. Din azatlygy komissiýasy Türkmenistanyň bu sanawa goşulmagyna 2000-nji ýyldan bäri çağıryp geldi. Türkmenistan öz raýatlarynyň milli kanunlarda we halkara derejesinde kepil geçiren esasy hukuklaryny şol sanda din azatlygyny dünýä derejesinde iň gödök depeleýän ýurtlaryň arasynda ýyllar boýy agdalyp gelýär. Türkmen hökümeti İEGOWanyň şaýatlary ýaly hasaba alınmadyk dini azlyklaryň agdalaryny, şeýle-de musulman toporlarynyň ýolbaşçylaryny hem agdalaryny öz dini ynançlaryny berjay eden üçin tutsak edýär. 2017-nji ýylda ýitirmedilen musulman wyjdan ýetiriniň şu ýylyň Tomuz paslynda Türkmenistanyň Owadan depe türmesinde aradan çykanlygy habar berilipdi. Forum 8 neşriniň 27-nji sentýabrda çap eden maglumatynda tutsak diýinçi Türkmen awatly Aziz Gafurowyň jesediniň doğun garyndaşlaryna tapşyrylanda onuň urulyp ýenjilmekden we horlukdan diňe süňk bilen ham bolup galandygyny habar berdi. Şeýle-de geçen ýylyň dowamında Türkmenistanyň häkimetleriniň dini bilen bagly aýyplamalaryň esasynda ýurdun daşyndaky raýatlaryny ýygydarlamagyna degişli birnäçe waka ýüze çykypdy. Moskwadaky Memorial Merkezi Kaýryň Al-Azhar Universitetinde okan Türkmen raýaty 1986-njy ýylda doglan Anna Murat Attaýewiň şu ýylyň ýanwarynda islam ekstremizmi aýyplamasy bilen suud edilenden soň Türkmen türmesinde ýitenligini we garyndaşlarynyň ondan hiç bir habar alyp bilmeýänligini habar berdi. Türkmenistan barada maglumat berýän gararsız habar çeşmeleri dekabrın ortalarında odal türme hökmedilen onlarça musulman dinçiden birinin tutsaklykdan çykanlygyny habar berdi. Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşriniň maglumatyna görä, hasaba alınmadyk musulman jemgyýetiniň agzasy bolmakda aýyplanyp 5 ýyl mundan odal türme hökmedilen Ähmet Mirzaýew tutsaklyk möhletiniň dolmagy sebäpli türmeden çykypdyr. Türkmenistanyň konstitusiýasynda din azatlygy kepilendirilýär. Döwletiň dinden aýrydygy, raýatlaryň bolsa dini ynanjyna ýa-da dine ynanmazlygyna garamazdan deňdigi aýdylýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky aralyklaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşdirip, şeýle-de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Liwap vilayatyna Türkmen awatly bir ýaşaýjynyň agyr urgular sebäpli ýogalanyny, emma muňa garamazdan onuň ölümini saglyk ýagdaýynyň sebäp bolanyny aýdylyp, degişli derňi işleriniň hem gozgolmanlygy barada maglumat gowuşdy. Geçen ýylyň dekabr aýynyň 21-ni 1980-nji ýylda doglan Nazar Hydyrow öz iş ýerini Türkmen awadyň çağılyr keselhanasyna näwelli adamlar tarapyndan gazaply ýenjilip, öýüniň bosogusyna taşlanyp gidilýär. Bu barada Azatlyk radiosyna ýagdaýlardan habarlydygyny aýdýan, özüni Nazar Hydyrowyň ýakyn dosty hökmünde tanıştyran bir adam gurrun berdi. Atlandyrylmazyny soran Türkmen awatly mundan soň Hydyrowyň tiz kömek gullugy arkaly vilayat keselhanasyna äkidilendigini, emma onuň özüne gelmän 30 dekabrda takminan saat 14 töwereginde aradan çykanlygyny aýtdy. Ol Nazar Hydyrowa seredýän Lukman bilen gurulşanyny, onuň kellesiniň 3 ýerine hematomanyň, ýagny gan öýmäniň bardygyny, şeýle-de operasiýanyň diňe 3 günden soň 24 dekabrda geçirilendigini aýtdy. Nazar Hydyrowyň asyl käri tarihçi muallym ekeni. Ol işsiz galyp, epesli para beren soň Türkmenawat şäherindäki vilayat çağılyr keselhanasyna tekniki howpsuzlyk inженери bolup işe ýerleşýär.
Emma onun soňraky helakçylyk ölümüne garamazdan Hıdyrova ilki insult 3 günden soň bolsa bagyr serrozy diagnozy goýulypdyr. Azatlyk radiosu bilen habarlaşyp ýokurdaky ýagdaýlary gurrun beren türkmen awatly ýylleşimiz bu waka bilen ilteşik bolan käbir ýokur derejeli lukmanlaryň we sülçüleriň atlaryny hem tutdy. Emma olar bilen habarlaşyp bu aýplamalar dogrusyny olaryň pikirlerini almak başartmanlygy sebäpli bu ýerde olaryň şahsiýetleri takiklaşdyrylmady. Şeýlede Azatlyk radiosynyň 37 ýaşyna aradan çykan Nazar Hıdyrowyň ölümi bilen baglylykda onuň işlän keselhanasyndan we onuň ýagdaýyny sereden keselhana bölümünden ýa-da kanun goraýjy idaralardan şeýlede onuň maşgala dalaryndan nähilidir bir maglumat almak synanyşy netije bermedi. Gal berse-de türkmen mediýasy ýurtda amala aşyrylýan jinayetler barada dymýar. Mundan tapawutlykda Prezidentiň wezipesinden boşadan resmiler barada ilata habar berilse-de adatçy olaryň işde goýberen düýplük kemçilikleri diýilen düşündürüş bilen çäklenilip başgaça goşmaça hiç zat aýdylmaýar. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383 Goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçen ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383. Yeni bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil geçer. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günleri bilen men ýogşan Anurwan. Türkmenistanyň Kronikasy neşri Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Moskwadaky odalky rezidenti, soňra general we mahkemanyň başlygynyň birinji ornwasary bolan Rahman Allakowyň aradan çykanlygyny habar berýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy bilen anonim şertde gurlaşan odalky howpsuzlyk ofiseri Rahman Allakowyň ýogalanyny tasdik etdi. Öňkü kardeşiniň sözlerine görä, Allakow odalky işleriň düzümündäki Simferopol şäherine geljekki milli howpsuzlyk ofisierlerini taýýarlayan ýürüýte mektepde daşary ýurt razvedkasy we kontrrazvedkasy ugrundan ýokary bilim alypdyr we şondan soň az wagt entek Sowet goşunlary bu ýerde bar wagtyny Owganstanyny gurluk edipdir. Rahman Allakow Owganstanyň dolanyp gelenden soň onuň esasy işi kontrrazvedka ulgamyny operativ işlere ýol başlyk etmek boldy diýip odalky howpsuzlyk işgäri Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň ýazmagyna görä Allakow 1990-njy ýyllarda we 2000-njy ýyllaryň başynda Türkmenistanyň içindäki we daşyndaky türkmen oppozisiýasyna garşy alınıp barlan göreşiň esasy utgaşdyrjysy diýilip hasaplanylýar. 90-njy ýyllaryň başynda Moskwada ýerleşýän oppozisiýa ýagdaýlaryny tutmak we Türkmenistany alyp gitme ugruna bir topar çäre görülipdi we bu çärelere şol ýyllarda mahkemanyň sülçüsi bolup işlän Begmurat Otuzow aktiw gatnaşypdy. Emma Otuzow soň prezident Niýazow tarapyndan hökümet ýagdaýlarynyň gıywatyny etmekde aýplandy we türmäge batyryldy. Şol wagtda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň oppozisiýa wekillerine garşy alyp baran işler netijesinde odalky daşary işler ministri Awdukuliýewiň ýol başlygyndaky Türkmenistan fondunyň agdalarynyň ikisi Hoşal Garaýew we Muhammed Aýmyradow Taşkentde tutsak edildi. Olar prezident Niýazowyň janyna kast etmek synanşygyny aýplanyp uzak möhletli türme tutsaklygyna höküm edildi. Garaýew soň türmede ýogaldy. Aýmyradow bolsa türmede saglygyny ýitirip azatlyga çykandan soň dünýäsini başgalady. Häzir Ýewropa ýurtlarynyň birinde ýaşaýan odalky howpsuzlyk ofisier Azatlyk radiosu bilen anonim şertde gurlaşyp şol ýyllarda ýaňy dörýän oppozisiýon hereketi bölmek, haýallatmak üçin dürli çärelerin görülendigini tasdik etdi. Prezident Niýazow tankydy pikirleriň aýdylmagyna açyk oppozisiýa düýpden taýýarlyksy bolup çykdy we bu hereketiň has güýçlenmeginden ören uly alady diýär diýip odalky ofisier aýtdy.
Yönül Rahman Allah fundasyondan ýoştap görnendigini adamlar bilen sypaçylykly gürleşendigini hem sözüne goşdy. Men onu erwe doglaryny diýip biljek däl. Emma ol edara işe girsen buyurulan ähli iş etmeli bolýardyň. Men onuň anyk nähili işler bilen meşgullananyny bilenmek diýip diň jalşa çykan Odolka ofisier Azatlyk radiosyna aýtdy. Türkmenistanyň resmi metbuatyny Odolka general Rahman Allahowyň ölümi hakynda hiç bir maglumat berilmeýär. Öz evitinizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlük bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýede gülönçü güman edilýän türkmen studentleri bilen ýaranlary tutuldy. Türkiýanyň Garadeňiz sewtindäki Samsun şäherine gülönçülere garşy gurnulan operasiýada 12 adam göz astyna alındy we olaryň arasynda Türkmenistany studentleriň hem bardygy habar berilýär. Türkiýanyň Milliýet gazieti Samsun polisiniň garakçylyk we guramaçylykly jenaýata garşy göreş bölüminiň işgärleriniň döwletleşen Fethullahçy terror guramasy baradaky derňew işine Türkmenistanyň we Gazagystanyň studentleri bilen işinden koglan maglumatlar gülönçüleriň guramalaryna we hususy firmalarda işlenlerden ibarat bolan jemi 12 adamy göz astyna alandygyny ýazýar. Gazet göz astyna alınanlaryň soragy üçin Samsun polis müdürlügine iýerlendigini, güman edilýänleriň käbirine gülönçüleriň gizlin aragatnaşy üçin ulanan Baylok adly programmasynyň tapylandygyny habar berýär. Türkiýanyň haberler.com adly internet neşri bolsa, polis çeşmelerine salgylanyp gülönçülükde güman edilip göz astyna alynan adamlaryň sanynyň köpelmegine garaşylýandygyny we waka bilen baglanşykly derňewiň hem dowam edýändigini bildirýär. Göz astyna alynan Türkmenistany studentleriň sany we kimdi barasynda jikmejik maglumat berilmeýär. Gepin gerdişine görä ýatlap geçmeli bolsa, bu türk mediasynda gülönçülükde güman edilip göz astyna alynan Türkmenistany studentler barasynda ýaýran ilkinji habar däl. Türkiýanyň köpçülüklerin habar beriş serişdelerine mundan oğlum, gülönçülükde güman edilip suud edilen ve hatta tutsogluğu hüküm edilen Türkmenistany studentler barasynda ýygyderli ýagdaýda maglumatlar berilipdi. Olaryň käbirini mysal getirmeli bolsa, 2016-njy ýylyň dekabr aýynda Türkiýanyň Sakarya Universitetinde gülönçülere garşy gurulan operasiýada studentlere agitasiya işlerini alıp barýan tagarlaçy bir Türkmenistanly studentiň hem tutsog edilendigine Türk metbuatyna aýratyn ün çekilipdi. Şu ýylyň 10-njy aprelinde Kütahya şäherinde gurulan bir operasiýada bolsa, Türkiýede gülönçüleriň özara aragatnaşy üçin ulanýan Baylok adly gizlin habar alyş ulgamyny ulanýan keskitlenen Dumlupınar Universitetinde okayan Türkmenistanyň raýaty saklanypdy. Milliýet gazetiniň ýazmagyna görä, Türkiýanyň 40'lar eliniň 2-nji agyr jeza gazetinde 15-nji noýabrda gülönçüleriň adalet edaralarynyň naky guramaçylygyny ýola goýmakda aýplanýan 10 sany tutsagyň 3-nji suud oturuluşy boldy. Weşonda sülçü gülönçü güman edilýän Türkmenistanyň raýat ygtyýar Anaýewiň tutsagluk ýagdaýynyň dowam etmegine karar beripdi. Belläp geçdik. Fethullah Gülen Topary 2016-njy ýylyň 15-nji iýulynda Türkiýede başa barmadyk döwlet agdarlyşygyny gurnamakda aýplanýar. Güleniň ýolbaşçylygyna hyzmat hereketiniň Türkiýeden daşaryn dürli ýurtlarda, şol sany Türkmenistany hem dürli okuw jaýlarynyň bolandygy aýdylýar. Olardan Aşgabatda ýerleşýän Türk Üniversitesi hem ýapylyp, soň Türkmenistanyna Gülen bilen il teşiklidir öýdülýän telekeçiler hem tutsag edilipdi. Sözü jemläp aýtsak, gülönçü güman edilip tutulan Türkmen studentleriň ykbaly barasynda degişli Türkmen we Türk resmiýetlerinden jikmejik maglumat ýa-da haýsam bolsa bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Gulumrady kabuldan. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjesiniň gurulşygyny Awganistanda da başlanjakdygy aýdylýar. Onuň üçin taýýarlygyň görülýändigini Awgan resmiýetleri habar berýär. Awganistanyň içeri işler ministrliginiň howpsuzlyk boýunça ornmasary general Murad Ali Murad, Awganistanyň Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň başlygynyň ornmasary Muhammed Yasin Ziya şonuň üçin Herat welaýatyna sapar etdi. Resmiler Türkmen-Awgan serhet ýakasyna da baryp, gaz trubasynyň gurulşygyny Awgan topragynda girişiljek ýerini seljerdi.
Herat vilayetinin hakiminin metbuat vekili Ceylani Ferhad'ın aýtmagyna görä, kabuldan baran vekiliýet hakim bilenem duşuşupdyr. Tophuwa bölek proýektlerin açylyşyna taýýarlyk barada onda gurrun edilipdir. پلیس بهرات همراه با معین ارشد وزارت داخله و هیئت اعزامی مرکز داشت. Fevral ayında iri energetika proyektlerin gurulşyna Awgan topragynda da başlanjakdygyny Türkmen mediasy habar berýär. Şu mesele bilen bagly Türkmenistanyň Goranmak ministeri hem arada Herat we Kabulda saparda boldy. Gaz geçirjisiniň gurulşynyň demir ýoluň we elektrik geçirjisiniň açylyşyna taýýarlyk baradaky komissiýanyň jogapkary Ahmet Şuayb Masumynyň aýdysynça proýektleriň açylışda barasyny geçirmek boýunça kynçylyklar bar. Onun çözgüdü üçin Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň başlygynyň ornbasary hem Awganistanyň içeri işler ministrliginiň howpsuzlyk meseleleri boýunça ornbasary Herata barypdyr. Howpsuzlygyň üpçün edilmegi boýunça ýolbaşçylar yerli resmiýlere tapşyryk berdi. Dabaranyň geçiriljek ýerindäki taýýarlyklary gözden geçirdi. Awganistanyň içeri işler ministrliginiň ornbasarynyň top proýekti bilen bagly Herata eden bu 3-nji sapardyr diýip Masumy aýtdy. معاون شورای امنیت حتی مادن به خاطر چالش‌های وجود داره که چالش‌ها رفع بکنن، نظارت مشخصی برای مسئولین ولایتی ارائه بکنن. Top gaz geçirjisiniň ogry Awganistanyň 5 welaýatynyň üstünden geçýär. Onuň ogrunda ýaşaýan ilat üçin iş ýerleri dörer diýip halk umydwarlyk bildirýär. Herat welaýatynyň welaýat geňeşiniň sekretary Nejibulla Muhabbi ähli Awgan halky üçin top proýektiniň peýdasynyň köpdigini aýdýar. Gaz geçirjisiniň transit töleginden Awgan gaznasyna ummasy pul girdejisiniň boljakdygyny deputat öňe sürýär. پولی که بابت عبور پروژه ایتوپی از Gaz geçirjisiniň gurulşygynda işlemege türkmenlere de mümkinçilik dörer diýip Awgan türkmenleri hem tama edýär. Dürli ogurlar boýunça ýokary bilim alan hünärmenleriň Awgan türkmenleriniň arasynda bardygyny Herat welaýatynda ýaşaýan türkmenler aýdýar. Gipriyer Azatlyk Radiosu Habarlar gündeligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Birleşen Milletler Guramasy Iranyň maslagy edýär, ýurtda hökümeti arka çykýan ýürüýüşler meýilleşdirilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň geçen hepde Iranda bolup geçen hökümete garşy ganly protestleri adatdan daşary ýygyny keçirip maslahat etmeginiň öňü ýerinde Iranda ýene-de hökümete arka çykýan demonstrasiýalar geçirmek meýilleşdirilýär. Tehran ayaklanmalaryň ýaýylmagyny ulandan esasy sosial media ulgamlaryny petikleýän soň günwataryň media serişdelerine hökümete garşy protestler baradaky habarlar selçeňleşdi. Ýöne ýurtdaky çeşmelerinden Azat Ýewropa Azatlyk Radiosyny 5-nji ýanwar güni Iranyň ruhany liderlere garşy dowam edýän demonstrasiýalar barada degerli habarlar gelip gowuşdy. 3-nji ýanwar güni Iranyň Rewolýusiýon sakçylar korpusy demonstrasiýalaryň soňlugyny öňe süren soň Iran mediýasy hökümete garşy protestler barada habar bermeýär. Ýöne döwlet mediýasy Iranyň sakçylar korpusynyň ýurdun dürli küncüni öz güýçlerini ýerleşdirmäge dowam edýändigini habar berdi. Hökümete garşy protestçiler bilen howpsuzlyk güýçleriniň arasyna çykan çakmyşlyklarda adından 22 adamyň ölenligi 1000-den gowrak adamyň tutuk edilenligi habar berilýär. Şeýlede döwlet mediýasy soňky günlerde häkimetleriň guramagyna geçirilýän hökümete tarapdar ýürüýüşler barada da habar berýär. Iranyň döwlet mediýasy 5-nji ýanwar güni Juma namazyndan soň Tehran welaýatyna 40 goloý hökümete tarapdar ýürüýüşleriň geçirilmegine garaşylýanyny habar berdi. Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşi Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň talabynyň esasyny 5-nji ýanwar güni maslahat geçirer. Orsiýet bu duşuga garşy çykýar. Abaşanyň BMG-daky elçisi Nikki Haley hepdäniň başyna hökümete garşy protestçileriň seslerini ýanglandyrmak üçin diýip geňeşiň agzalaryny adatdan daşary duşuga çagyrdy. Ýöne orsiýet şeýle ýygynyň ziýanly boljakdygyny aýdýar. Birleşen Milletler Guramasy protestçileri goldap çykyş etmeli. Bu Iranyň halkyň hukuklaryny goramak uğruna ören wajyp. Ýöne şol bir wagtyň özünde bu halkara parahatçylygy we howpsuzlygy saklamak uğruna da ören möhüm diýip Haley belledi. 4-nji ýanwarda Orsiýetiň RIA Novosti habar agentligi ýurdun daşary işleri ministriniň orunbasarynyň sözlerini titrledi. Onlar Ryabkov bu mesele Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň dahyly ýok. Iranyň içerki işleriniň BMG-nyň Howpsuzlyk Geňeşiniň roli bilen hiç ýyly baglanyşy ýok diýdi. Orsiýetiň ananjyna görä Birleşen Ştatlaryň protestler sebäpli Irana garşy sanksiýalaryň artdyrylmagy boýunça islenlik synanşygy legitim däl diýip Ryabkov sözüniň üstüne ýetirdi. Iranyň BMG-daky elçisi Gulamaly Hoşru hem Birleşen Ştatlaryň özleriniň içerki işlerine gatnaşýanyny öňe sürüp garşy çykdy. Geňeşde maslahatyň geçirilmegi dogrusyna karary Hoşru desine jogap bermedi. Iranly ýaşlaryň we işçi gatlaryň ýüzüýiz bolýan ykdysady kynçylyklary sebäpli tutuşan protestler soňlugy bilen elita garşy hususan ýokary lider Ali Khamenei'ye garşy ayaklanma öwrüldi.
4-nji ýanwarda Iranyň içeri işleri ministri Abdulreza Rahmani geçen hepde ýürüýüşlere gatnaşan protestçilerin sanyna kembaha garady. Değişli hakimiyetler yürüyüşleri gaty ise 42 000 adamın gatnaşanyny habar berýär. Bu san o diýen uly däl diýip Isna habar agentligi ministriň sözlerini sitirledi. 4-nji ýanwarda Iranyň armiýasynyň ýol başçysy polisiýa güýçleriniň ayaklanmany dogry diýen ýaly basyp ýatyranlygyny, ýöne zerur halatyny herekete geçmek üçin harby goşunlaryň hem taýýarlyklydygyny aýtdy. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.